Bavariyadan bomba habar olar. Bavariyan can koyuyorlar. Komentarda zaten bellediniz olar. Şu vat var Bavariyadan haber geldi. Bundesliga'nın karolu, Bundesliga'nın çempiyonu Bavariya PSV'den İsmail Sabirova diyen oyuncunu transfer etti olar. 55 milyon euro hasarına oyuncu şu vat dünya çempiyonatına çıkış ediyor. Dünya çempiyonatı bitti. Gonu Bavariyada indiki mevzum neyse bu da çıkış ediyor. O okman komentarda pikirleriniz verilen bu transfer deyip pikir ediyoruz. PSV Ervet'ler geçen mevzum Göründüz Liga çempiyonda Liverpool'u 4-0 hasarına utandı Liverpool'un öz oyunda şu topar. Katı qoğu topar. Gallancan toparı. Milan'dan haber oğlu Milan Amorim'i özüne baş tarafı çetip belledi. Ne deyip bolsa önümüzdeki mevzum İtalya A seriyasında Amorimi Milan'da görüyoruz. Ne deyip bolsa. Näle çıkış eden näle alıp baran Milan haberler ne deyip bolsa o adreste görür. Canımız sağ ol. Hökman komentarda verilen näle olur. Son mevzum mesela Milan ne deyip bolsa Liga çempiyona katlaşacağım ya da Avrupa yene gidýärmiş onu belli olur. Olar başka da Lewandowski Chicago'da şu vat var. Lewandowski'nin özüne bağlı olup doya Lewandowski bolýar Amerika'da Chicago'nun bir toporunda çıkış edýär yani doğru haber yok. Entek yani Lewandowski pikir edýär entek yani Avrupa'da çıkış etmege mümkin. Galatasaray'da Fenerbahçe gyzyklanýar şu vat olar. Ya bolmasa Avrupa'da gatnaşmaly, ya bolmasa da ya Arabistan ya da Amerikan bol klublaryna gitmeli. Eger karyasyny dowam etdirjek bolsa olar. Näle pikir edýär, nerede galsa gowy bolar Lewandowski. Men pikirimçe her futbolçy üçin Avrupa gowy bolýar. Liga çempion gowy bolýar olar. Janyny sağ bolsun, işiňizde üstünlük. Galan habarlar geler näçe bolsa like basıp refsetme ýatdan çykarma. Sonuna bilen Tottenham barada şu transferler olarlar. Like basıp refsetme ýatdan çykarma. Barcelona Tottenham'ın jan goýar bolsan videony dolu gör we soňundan hökman komentarda pikirlerinizi beren like basma refsetme ýatdan çykarma. Oğlala Barcelona Marcus Rashford'u öz düzümüne goşşak oldu. Yok Manchester United oldu. Yok entek boyunçinin şartnaması var. Şartnamasını yatırıp oyununa düzümüne goşşak olsan 40 milyon euro dip hasaplıyor oğlala. Bundan ön oyuncu her yerde yığıp yiyordu. Hiç yerde özünün ornunu tapmadı. Özünün oyunu gorkazı bilmedi. Barcelona'ya geldi. Hans Flick ınandı. Inam gorkazı. Oyuncuya vole verdi. Şeydi tapladı. Hem adını düzeltti. Oyuncu oldu indi gerekli oldu oğlala. Bilemok. Barcelona'nın nämet we nämet ýa bir komentarda bellen hiç gili ýörany Alvarez ham aljak boldy bolmady Bernardo Silva'ny aljak boldy bolmady Real Madrid bir adam öňde diýil ýani bu. Owa şon ýalap Barcelona garas çögenek çügmedi bunu bilemok näme üçin beýle bolýar düşünmedim. Oğlanlar şol üçin ine Marcus Rashford'u 40 milyon euro şartnamasyny ýatyryp aljak 40 milyon euro töleýän Manchester United berýär gol mesele ýok. Tottenham olsa Newcastle'ın oyuncusu Tonali bilen gyzyklanýar olar. Tonali bilen şu wagt doly gyzyklanma bildirýär öz düzümine goşak olar. Bilýäňiz de Tottenham şu transfer tyrkaty känedi Robertsony aldy. Brighton'dan täze oyuncu aldy olar. 52 milyon euro hasabyny aldy Brighton'dan. Indan bolsa Newcastle'ın oyuncusu Tonali bilen gyzyklanýar olar. Ona öz düzümine goşak sebäbi diýende Tottenham gaty çöktü. İki sezonun içinde Tottenham çöktü. Trenerim tälepçisinem täzeledi. Şu adam oyuncu var transfer edýär. Kän oyuncu bilen gyzyklanýar şu. Gara diklenjek öňki liga çempiona gatnaşjak, öňki Premier Ligada gidişjek olar Tottenham olar. Şonýa Tottenham'ın jan koýulan hokman komentarda böyle Tonali'nin düzümine goşşak bolýar, goşmasy bolýar. Ýöne men öz pikirim %100% Tonali gaty oyuncu olar. Gaty Erwet Newcastle'da gaty oýnaýar, karakter görkezýär oyuncu, polide özüni görkezýän oyuncu olarlar. Janyny sağ bolsun, işiňizde üstünlük. Olar ýene bir bellemez adam Ýaponiýa 98-nji ýyldan beri dünýä çempionatyny hemme zady göz ýetirip arassaçylygyň Ýaponiýada näle düzgünde, näle tertipligini suwdet gelýär. Ine şu wagtda dünýä çempionaty oturan ýerlerinde musorlaryny çöplep stadion arasalak gitdi olarlar. Hemme daimel işini edýär olar görýärmi? Ýaponiýa gaty arassaçyl, gaty ýene özüniň pesbälligini özleri niçiýe oýnasyn. Utulsa da stadiony diýe täzelek gidýän olarlar şolar. Janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlük. Messi Klose bilen deňleşdi. Ruben Amorim Milana geldi. Bernardo Silva Real Madrid'in oyuncusu. Bile var durup geçelim. Argentina Aljer duşu öran gyzykly duşuk boldy. Hatta ol duşu öňfirinde Fransiýa ýeňiş gadam Senegal şonu Mbappe dünýä çempionatyna 14-nji golüni urtupdy. Messi ýani Aljer bilen Argentinanyň artyna duşukda hat-trick etdi. Ne şol hat-trick netijesinde hem meşhur dünýä çempionatyny iň köp gol urturan oyunçy Miroslav Klose bilen gol tary deňleşdi. Klose 16 gol var, Messi'nin 16 gol var. Messi bari bir gol urturdy.
bu rekordu öz adyna geçirir. Ýöne belläp geçirik oň Iviandan Kylian Mbappe de gelýär. Onuň 14 golu bar we ol diňe bu dünýä çempionatda Mbappe onuň indiki dünýä çempionat 2 bolmany Mbappe oňunde bar. Gara bir rekord ýerde geçdi Mbappe adyna geçişige meňde. Ýöne adekwatta Messi'niň şu portret internet sahypalaryna Kähan aýlanýar final pikir edýäňiz bu portret gyzyl kartmy ýa-da gyzyl kart dälmi? Emin bolmanyna bu portretde sarı kartam görkezmedi. Özüm bilemin 2022-nji ýyly finalda Argentina Fransiýa duşuny eminlik eden Simon Martinyak-dynyň belläp geçelim. Gazylmy ýa sarmy ýa emin hiçsin görkezmedi ýa hiçsi dälmi pikirlerini kommentarda garaşýar. Ruben Amorim molfini Milan toparynyň baş tälimçisi Milan çykalgy ýaratdy. Ol çykaly adam göreliň Ruben Amorim bolup bilermi? Oňa seni arzu edýär. Bernardo Silva bolsa resmi ýagdaýda Real Madrid'iň oýunçusy 2 ýyllyk şertnama 1 ýyl uzal 2 milliard garana Bernardo Silva täze toparlysyny arzu edýär. Norwegiýa hem Iraga garşy 4 tur hasanyna ýeňiş çadan Holland ajaýyp oýun görkezdi. Awstriýa we Ýordaniýa garşy 3 tur ýeňil ýeňiş çadan. Bugün Portugaliýanyň oýuny bar, başga-da bir näçe gyzykly duşuklara, ol duşuklara hem sport telewizionyna göni aýlymda tomoşa edip bilerdiňiz. Ýatda ertegen gaýtadan hem görülýär, gize ýatyp galdyňiz. Messi Klose bilen deňleşdi. Ruben Amorim Milana geldi. Bernardo Silva Real Madrid'iň oýunçusy bilen bar durup geçelim. Argentina Aljer duşugy ören gyzykly duşuk boldy. Hatta ol duşuň öň ferinde Fransiýa ýeňiş gadam Senegal şonu Mbappe dünýä çempionatyna 14-nji golunu urupdy. Messi Iviani Aljerden Argentinanyň artyna duşukda hat-trick etdi. Şol hat-trick netijesinde hem meşhur dünýä çempionatyny iň köp gol oturan Miroslav Klose bilen gol tary deňleşdi. Klose'ň 16 gol bar, Messi'ň 16 gol bar. Messi bari 1 gol urupdy. Bu rekordu öz adyna geçirir. Ýöne belläp geçirik oň Iviandan Kylian Mbappe de gelýär. Onuň 14 golu bar we ol diňe bu dünýä çempionatda Mbappe onuň indiki dünýä çempionat 2 bolmany Mbappe oňunde bar. Gara bir rekord ýerde geçdi Mbappe adyna geçişige meňde. Ýöne adekwatta Messi'niň şu portret internet sahypalaryna Kähan aýlanýar final pikir edýäňiz bu portret gyzyl kartmy ýa-da gyzyl kart dälmi? Emin bolmanyna bu portretde sarı kartam görkezmedi. Özüm bilemin 2022-nji ýyly finalda Argentina Fransiýa duşuny eminlik eden Simon Martinyak-dynyň belläp geçelim. Gazylmy ýa sarmy ýa emin hiçsin görkezmedi ýa hiçsi dälmi pikirlerini kommentarda garaşýar. Ruben Amorim molfini Milan toparynyň baş tälimçisi Milan çykalgy ýaratdy. Ol çykaly adam göreliň Ruben Amorim bolup bilermi? Oňa seni arzu edýär. Bernardo Silva bolsa resmi ýagdaýda Real Madrid'iň oýunçusy 2 ýyllyk şertnama 1 ýyl uzal 2 milliard garana Bernardo Silva täze toparlysyny arzu edýär. Norwegiýa hem Iraga garşy 4 tur hasanyna ýeňiş çadan Holland ajaýyp oýun görkezdi. Awstriýa we Ýordaniýa garşy 3 tur ýeňil ýeňiş çadan. Bugün Portugaliýanyň oýuny bar, başga-da bir näçe gyzykly duşuklara, ol duşuklara hem sport telewizionyna göni aýlymda tomoşa edip bilerdiňiz. Ýatda ertegen gaýtadan hem görülýär, gize ýatyp galdyňiz.